من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Her kim Hudaýyň Resulüne muti bolup itaat kılsa, pes haqiqatan Hudaýa muti boldugydyr. Ve her kim Resulü muti bolup itaat etmese, pes biz seni olara saklayan edip iýermedik. وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. Wagty ki şolara bir emrini aýdyp hukmetsek, şonda şolar aýdarlar itaat diýip, yani biz mutiýdir diýip. Emma wagty ki sen huzurundan çykyp gitseler, şolardan bäzileri ol sen ýanyňda aýdan sözlerinden başga sözi içinde tutýarlar. Ve Allah tebarek ve taala şolaryň gijelerinde oturuşyp meşweret edip maslahat bilen daatlaryny ýazar. Pesten olardan ýüzewur, olara ähmiýet berme we tamamy işinde Hudaýa tewekkül et. Hudaýa tapşyr, özüne iş tapşyrmagy Hudaý kafidir. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Aya şolar Kur'anyň manylarynda tedebbür we fikr edip teammül etmeýärlermi? We eger bu Kur'an Allah tebarek we taaladan gaýrydan wujuda gelen bolsady, onda Kur'anda kan ihtilaf bolup zettu nagiz kepler we bir-birini ters zatlar taflardy. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا. Ve her wagty ki müminlerin zaiflerine jang etmäge giden jemaatlardan habar gelse, piruz boldular ya maglup bolup basyldylar diýip, şol habary şaýy edip faş etýärler. Eger şol habary Hazreti Resul Ekreme we işe ýerlerine goýsalardy, onda şol habaryny tahqiq edip derk etýänler bilerdiler. Eger sizlere Hudaýyň fazly kerem bolmasady, tahqiq şeytana tabi bolardyňyz. Meger bir az adamlar tabi bolmazdylar. فَقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ لَا تُكَلَّفُ إِلَّا نَفْسَكَ وَحَرِّضِ الْمُؤْمِنِينَ عَسَى اللَّهُ أَن يَكُفَّ بَأْسَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَاللَّهُ أَشَدُّ بَأْسًا وَأَشَدُّ تَنكِيلًا. Pes siz Hudaý ýolunda jang edin. Sana hiç zat teklif edilmez, meger öz etmegiň teklif ediler. Halgyň edeni we etmedigi senden sorulmaz. Ve müminlerini jang etmäge hewaslendir. Tizlikde Allah tebarek we taala kafirlaryň siz bilen jang etmegini men edip siziň başyňyzdan sowsun. Ve Allah tebarek ve taala jang etmekde güýçliräkdir we azap bermekde gaty şiddetlidir. مَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِنْهَا وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِنْهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا. Her kim ýaxşy işe wasyta bolup şefaatçi bolsa, şoň üçin şefaatyň sogaby bardyr. We her kim teleke işe wasyta bolup şefaatçi bolsa, oň üçin de telekäge wasyta bolmagyň günäsi bardyr. We Allah tebarek we taala her bir işe qadir we başarýandyr. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. We her wagty ki size bir hilagly kelemeni aýdylsa, meselen talam berilse, şoňa öz aýdan kelemesinden artykraak edip jogap beriň, ýa-da öz aýdyşy ýaly jogap beriň. Tahqiq Allah tebarek we taala her bir zady
hesaba çekýändir.